Türkmenistanda dinan hökmünde yaşamak, häzirki zamanyň hödürleýän mümkinçiliklerinden peýdalanmak, şol sanda ulug sürmek gün-günden kynlaşýar. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň häkimetleri aýal gyzlaryň ulug sürmeginiň öňüni almak üçin elinden gelenini edýärler. Bizde gender deňligi düýbünden ýok diýip Türkmenbaşyly dinan sürüjüleriň biri Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde gurrun berdi. Soňky bir hepde golay wagt bäri Türkmenbaşynyň häkimetleri ulug sürýän aýal gyzlary gözegçiligi güýçlendirdiler. Habarçylarymyzyň 21-nji iýunda beren maglumatyna görä, polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri ulug sürüp barýan dinanlary saklap, dürli bahanalar esasynda olary jerime ýazýarlar. Olaryň sürüjülük şahadatnamalary elinden alınýar we uluglary polisiýanyň duralgasyna alınıp gidilýär. Azatlygyň Balkanna habarçysy sürüjülük şahadatnamalary alınan dinan sürüjüleriň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olar dinan sürüjüleriň jerimäni tölemek we resmi namalaryny ýzyna almak düzgünlüğüň ozal görülüp eşidilmedik derejede kynlaşdyrlandygyny aýdyp, munyň üçin kaziýet kararyny çykartmalydygyny bellediler. Efirde adynyň Aýgözel diýip tutulmagyna soran Türkmenbaşyly dinan sürüjüleriň biri bu prosesiň tutuşlugyna görgüdügini aýdyp, öz başdan geçirenlerini gurrun berdi. Indi dinan sürüjülere jerime salynan bolsa, onda olar bu jerimäni tölemek we resmi namalaryny ýzyna almak üçin ençime edaradan kepilnama soramaly bolýarlar. Soňra şol kepilnamalary suda tapşyrmaly. Sud resmi namalary öwrenip sürüjülük şahadatnamany ýzyna alyp bolýanlygy barada jerime tölegi hatyny berýär. Dinan sürüjü sudyň karary boýunça çykarylan bu hat bilen bankyň ýygym kassasyna jerimäni tölenden soň polisiýadan sürüjülük şahadatnamasyny alyp bilýär. Dip Aýgözel aýtdy. Onuň sözlerine görä kepilnamalary almak işi ençime gün dowam edýär we dinan sürüjüler olary almak üçin jerime töleginden daşary 300 manatdan gowrak çykdyjy etmeli bolýarlar. Ilki bilen şäheriň sanitariýa epidemiologiýa gullugyndan Covid kepilnamasyny aldym. Onuň üçin 150 manat töledim. Soňra ruhy taýdan sagdyndygyň hakynda psikiatrdan kepilnama almaly. Onuň üçin 55 manat töledim. Üçüncüden spidiň ýoklugy barada kepilnama aldym. Munyň üçin hem 21 manat tölemeli boldum. Dördüncüden alkogol barlygyndan geçmeli. Bu ýerde ganyňy barlaýarlar. Onuň üçin hem 55 manat töledim. Beşinciden şäheriň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça gullugyndan kepilnama almaly. Munyň üçin 35 manat tölemeli boldum. Bular resmi tölegler bolup, olardan başga-da bir topar para hem bermeli boldum diýip Aýgözel gurrun berdi. Onuň sözlerine görä kaziýet karary bilen jerimäni töläp, sürüjülük şahadatnamasyny we ulugyny ýzyna alan dinan sürüjüler aradan bir näçe gün geçen soň gaýtadan polisiýa tarapyndan saklanyp, dürli bahanalar esasynda ýeni jerime sedewar edilse, onda olar şu kepilnamalary täzeden ýygnamaly bolýarlar. Köp aýal gyzlar bu görgüli prosesden ýeni geçmejek bolup, alajy bolsa jerime ýazdyrmajak bolup, tanış tapmagyň, para bermegiň ýoluny gözleýärler diýip Aýgözel aýtdy. Ol erkek sürüjüler babatynda şeýle talabyň ýokdugyny aýdyp, munyň aýal gyzlara garşy alınıp barylan açaçan diskriminasiýadan we zulümden başga zat däldigini belledi. Erkek raýatlar ýol polisiýasynyň administrativ temmi müdirligine töleg edip sürüjülük şahadatnamalaryny alyp bilýärler. Olara kepilnamalary ýygnamak we sudyň karary gerek däl. Bu aýal gyzlara garşy amal edilýän bir sütem. Aýal gyzlaryň özleri ulag sürmesem kaýyl derýaly etjek bolýarlar. Dinan sürüjülere garşy görülýän bu çäreler olary bürokratik ýol bilen ulag dolandyrma ýaly etmek çäresine meňdiyär. Dip Aýgözel sözünü jemledi. Azatlyk baýdylanlar barada Türkmenbaşynyň polisiýa müdirliginden we kaziýetinden goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 22-nji 23-nji iýunda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Türkmen häkimetleri ýurtda näçe dinanyň sürüjülük şahadatnamasyny alandygy baradaky statistiki maglumatlary aýan etmeýärler. Ýöne habarçylarymyz soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ulug sürýän aýal gyzlaryň sanynyň göz görteli köpelendigini aýdýarlar.
edilýär. Türkmenistanyň kanunlarynda ýurtda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklarynyň we azatlyklarynyň şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleriniň bardygyna kepil geçilýär. Muňa garamazdan türkmen häkimetleri dinan sürüjüleriň ulug dolandyrmagyny çäklendirmek çärelerini indi 5 ýyla golay wagt bäri dowam etdirýärler. Häkimetler dinan sürüjülere gözegçiligi käte goşatsalar, soňra ýene güýçlendirýärler. Olar bu çäreleri resmi derejede ne boyun alýarlar, ne de düşündirýärler. Balkanda dinan sürüjülere garşy görülýän soňky çäreler ýurtda aýal gyýlara garşy gözegçiliklerin güýçlendirilen, olaryň daşky keşpleri, şol sanda egin eşikleri we kosmetiki hyzmatlardan peýdalanmak mümkinçilikleri bilen bagly gadançylyklaryň en çemesiniň girdilen mahalyna gabat geldi. Bu gadançylyklar prezident Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginiň ýylyany. Şu ýylyň aprel aýyndan başlap güýje girdilip başlandy. Ýurtda aýal gyýlara girdilen bu çäklendirmeler we gadançylyklar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy Zenanlar Edarasynyň ýerine ýetirji geňeşine 3 ýyl möhlet bilen agza bolmagynyň 1-nji ýylynda amal edilýär.